Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Ey ummatym, insanyň göwresinde bir kişicik bölücük et bardyr" diýipdir. Şo bölücük et gowy bolsa, dogry bolsa, salim bolsa, ele ýak şodur şu salim bolýar. Göz gulak, tamam agzalar hemme salim bolýar. Emma şo bölücük et bidirek bolsa, anqysa, çürüyse, könülse, tamam agzalar da çürüýär diýipdir. Ala gözüňizi açyň, gulagyňyzy girin, şo bölük et näme diýeni aýdyň diýipdir. Ve hiyel kalb, bursakdaky kalbyňyz diýipdir. Kalby, ýürek. Men kepläpdin, eger bursakdaky ýürek niýet harap bolsa, kıygıranım neylesin asmanlarda. Meger gatanra Hudaý diýeniň menen asmana uçup bolýar kärrek. Yürekler aman bilen uçup bolýar. Yürek salymlyk bilen uçup bolýar. Dädece geyim geyeniň menen bu 5 asman okurrak gitdik diýip bolana. Bolana cemaat bolmaýaşylar. Per dogry bolmaly. Yürek salim bolsa, el ayakda salim diýdi, niýetiň salim bolmaly diýdi.